Türkmenistan'ın Senägatçylar we Telekaçylar Birleşmesiniň döredilmeginiň 16 ýyllygy münasibetli Mary welaýatynyň Marit raýonynyň Täze oba Daýhan birleşiginiň şäherine iri we ownyk şahly mallaryň soýum gassaphanasy açylyp bulunmagy berildi. Bu iki karhana Täze Aý önümleri hojalyk jemgyýetiniň gurulşykçylar tarapyndan bina edildi. Iri we ownyk şahly maliyetine taýýarlamakda ýokary tehnologiýaly enjamlar bilen öpüş edilen bu karhananyň açylyş dawratyna Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, vilayet halk maslahatynyň agzalary, vilayatyň bagtyar ýaşaýjylary, hususy karhanalaryň ýol başlary bu ulgamda zähmet çeken adamlar, ýaşy neslin wekilleri, mehrem iniler we bagtyar ýaşlar gatnaşdylar. Davrany geçen ýerine welaýatyň ustad aýdymçylarynyň medeniýet we sunugat işgärläriniň döwrewap toplanyň bayramçylyk çykyşlary giňerinde ýaýlanany. Kalbyny joşdurýan aýdym saýlar berqara döwletiň täze ýamynyň ajaýyp mukamlary bolup, uzoklary ýaňsaldy. Halkamynyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan çykyşlar açylyş dawara gatnaşan adamlaryň bayramçylyk şatlygyny artdyryp, ýurdumyň bedew wadalyny ösüşlerine bolan bu soňçlaryny hasam belende götürdi. Ýokary ruhlanentlige betenen aýdym saýlyşgyçlarda arkadaly gahrman serdarymyň hususy ulgamyň önümçilik binýadyny kämilleşdirmek adyk bolçylygyny öpüş etmek babatda amala asyrýan beýik maksatly işleri il ýurt berkbedine gönüktirilen döwlet maksatnamalaryny hususy ulgamda ýetilýän belen sepetler wasp edildi. Dawarada gutluk sözlerden çykyşan adamlar welaýatyň işewir telekaçylaryny, bagtyar ýaşaýjylaryny il ýurt berkbetli karhananyň ulanmagy bermegine gutlap, hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak we şeýle döwrewap karhanalary gurmak babatyna berýän kömek durgulawlar üçin arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Açylyş şäherinde iri we ownyk şahly mallaryň soýum gassaphanasynyň gurulşygyna tapadlyny zähmet çeken gurulşykçylara hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Soňra karhananyň hünärmenleri dawaratnaşan ýaşy neslin wekillerini we dawaranyň mihmanlaryny ählamatly şertlerde gurulan soýum gassaphananyň işleri bilen taşdyrdylar. Bu gassaphana Türkiýanyň hem-de Ýewropa döwletleriniň dünýä belli kompaniýalarynyň ýokary hili enjamlary bilen öpüşine edilendir. Bu ýerde et taýýarlamak üçin gerek bolan mallaryň belli bir bölegi hojalyk jemgyýetiniň mallaçylyk toplumyna bakylýan mallaryň hasabyna öpüşine edilýär we telekaçy mallarlardan birinji görnüşli wesenar şahadatnamasy esasynda kabul edilýär. Bu ýere soýum üçin getirilýän mallar ilki döwlet we senariýa gullugynyň edarasy tarapyndan ýürüte barlyklar geçirilýär. Mallaryň sagdalaryny anyklamak üçin bolsa barlykhana bölümi häzirki zamanyň iň kämil we senariýa enjamlarla öpüşine edildi. Bu soýum gassaphananyň bir gece gündüzüň dowamyna 500 sany uly malyň, 1000 sany ownyk malyň etine taýýarlamagy mümkinçiligi bar. Bu ýerde 100den gowrak täze iş ornlary döredilipdir. Gassaphanada soýum we et üwüji bölümi hem-de sowudyjy toplumlaryň bir näçesi bolup, olar kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýar. Hünärmenleriň belli işleri ýaly her wagtda iri we ownyk şahly mallaryň eti, şoklat önümlerinin önümçülüğü için taýýarlanýan bolsa, geljekde ýürüte ekologiýa taýdan arasa gaplara gaplamak arkaly ilatymyza ýetirmekligem gözüňde tutulýar. Dünýäniň ulanyň laýyk gurulan bu iri we ownyk şahly mallaryň soýum gassaphanasynyň işleri bilen tanışan adamlar ýurdumyzda azyk howpsuzlygyny öpüş etmekde il ýurt we umumy adamzat berkbetli işler amala asyrmakda alyp barýan işler üçin hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza we türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza tüýs direkden çykan alkyş sözlerini beýan etdiler.